Ýanja elhenç bir video gördüm. 6 ýaşly çağany zorlap durka bir haramzadany tutupdyrlar. Ödem kim tutupdyr? Pikir edip görüň. Owanyň ýaşaýjylary şoň töweregindäki şol öýüňe ýeti. Onu polisiýadan ýa bolmasa beýleki gulluklarym tutanok adamlaryň öz tutdy. Özleri cezalandyrýarlar. Soňra polisiýa gitýärler. Tejen etrafynda şulaýyň 17-sinde bolan ýagdaý. Polisiýa nirede? Polisiýa öz närazylygyny biziň efirlerimizde gelip aýdýanlara basyş etmek bilen başagay. Häzir görseň, polisiýa şol manyagy tutan oglanlara basyş edýän bolmagy mümkin. Näme üçin videony YouTube'a goýduňyz? Biziň götümüzi açdyňyz diýen bolmagy mümkin. Biziňkilerden her zada garaşýar. Bilýän bolsaňyz, gaýşynyklar surat alan oglanam onlar sutka basdylar. Gurban bolayım. Adamlaryň jany senin üçin gymmatly bolsa, görken şonýaly videolary watan habarlarynda. Watanda nämeler bolup ýör? Görken sen nähä TV betbaçylyk görkezýän, näde bir ýurduň içinde edilýän jenaýatlar görkezýän. Hiç zat görkezýän sen paramlady. Häzir şonu gören adamlar watan habarlarynda gorkarlar. Birin çağalarymyzyň başyna gel aýmasyn diýip gorkan adam häzir bolýar. Gorkan adam taýýarlyk görýär öňünden. Ya senin üçün adamların çağatının jany hiç tatmy. Ol näçe bir adamyň çağatyny zorlandyr. Bir adam öldürýäniň, çağa zorlaýanyň, ogrynyň, talaňçynyň ýa bolmasa beýleki jenaýatçylaryň adamlara ýetirýän diýany şeýle bir ullukan. Bir adamyň başyna gelse, şol adam üçün dünýäniň soňy, ahiret. Beýleki adamlara şo diýany ýetmedi ýaly. Şonu telewizorda görkezmeli. Görkezende sen ilkinji kömek bolup adamlara peýda etýän ýa-ni gıýgyrýan, häzir bolun şunýal jenaýatçylar bardyr diýip adamlara habar berýän. Sen bolsa şol ilkinji kömegi etmek isleňok. Meselem polisiýa wy edip tez edip gelýär. Ýa tiz kömek wy edip tez edip gelýär. Adamlara duýdurmak üçin başgalara. Telewizionyada edil şonýalap ilkinji kömek. TV betbaçylykda da sen şonu telewizorda görkezmeli. Öz ölümi bilen ölmeýän adamlary, ýani olar öz ölümi bilen ölmedi, öldürildiler. Başlaryna ine şonýala awariýa boldy, doktoryň elinde öldü, gara jenaýatçynyň elinde öldü diýip sen şolary görkezmeli. Adamlaryň gadry bar bolsa egerde senin üçin. Hormatly watandaşlar, sizden etjek gaýşym şeýle videolary, biýdilgünçilikleri, jenaýatçylyklary hemmesini video alın, YouTube'da, TikTok'da paylaşın, Imo'da ýa bizi uradın, hökman paylaşın. Egerde bir her bir betbaçylyk bilen, jenaýatçy bilen, TV betbaçylyk bilen görüşmäni öwrentek, onda bize häzirki işini etmeýän ýalta jenaýatçy hökümet gerek bolmaz. Özleriniň gerek geldigini duýup başlasalar, derrew öz işlerini etmäne başlarlar. Bize yaranmak üçin. Biz bilelikde her bir betbaçylyga garşy, jenaýata garşy görüşüp öwrentek, biz bulary ýola salarys. Biz agdy berlikde her bir betbaçylyk bilen görüşmäni öwrenmeli. Sag bolun.